Gipleyer adatlıq radyosu. Akşamız hayırlı olsun qadırlı dinleyiciler. Şun 2017-ci 23-cü maayi hepdiyanin siyişen ve güne. Havarlar günnelü de başlayas. Programamızın esası bölüğüne geçmezden odol, günün tədəliklər vələn tanış olun. Olur vələn sədə mən səxra tanıştırıyan. Britaniýanyň primier ministry Theresa May 22-nji maýda Manchesterdaky konsert zalynyň daşynaq bomba partlamasynyň aýlygynç terrorçylykly hüjüm bolandygyny we polisiýanyň hüjümçüiniň şahsyýetini anyklandygyny aýtdy. Bu aralyqda Manchester şäheriniň polisiýasy janlyndan geçeniň eden bomba hüjümü bilen ýyl täşikli günorta Manchesterde 23 ýaşly bir adam tutsugy etdi. Tereza May yurdun polisiyasi ve hopsuzluk kullukları 20 kadamın şol sanda çağların ölümüne ve başladı 59 sansının yaralanmağına sebep olan Manchester arenasının daşınakı bomba partlaması varadı. Aydın maglumatları bermek üçün gıssalı işalp bariyarlar dide. Mundan ön Britanyanın demiradığı Manchester şehirindaki arenanın daşında olan vakanın şayatları 22. mayda giyce saat 21.35 tövrev güyüşlü partlamanın sesini eşlendiklerini aittilar. Bu Bu vaqa Ağdalyan Arenada Birleşen Ştaatlardan gelen aydımcı Ariana Grande'nin konsert çəhreti geçirilənən son adamlar üyülürünə qaydiyan mahalı amala aşırıldı. Birlashan Ştaatların prezidenti Donald Trump Yardan deriyasının günvatar kenarı neden saparının duvamında İsrail bilen Palestinanın arasında parahatçılık ılağlaşığının bağlaşılma uçun ilimden gelenini etcek deydi. Men İsrailler bilen Palestinalların arasında parahatçılık ılağlaşığının bağlaşılmağını üçün etmek isleyerin ve olorun bu maksada yetmeklerine yardım verme uçun elimden gelenini etmeyi meyilleştiriyerin deyip Trump 23. mayda Palestinanın prezidenti Mahmut Abbas ile geçiren gepleşiklerinden son aittı. Trump şu yılın yanvar ayında ödü edipetine girişeli veri, daşarı yurtları ilkinci resmi taparını amala Ol Israel'e barmazdan odol, ödü aitmağına ura Israel'ler bilen Palestinalıların arasında bu tornuklu ılalış koyuncu öngü güdüşlü kadın maas inanşaktığını aydıptı. 22. mayda Trump Israel'e baran son yakin gün doğru paragatçılığı getirmek için seyrek mümkünçlüğün bardağını belledi. 23. mayda Birleşen Saatların Prezidenti Britaniýanyň Manchester şäherine edilen we adyndan 20 kadamyň şolsanda çağlaryň ölümine sebäp bolan bomba hüjümini hem ýadardy we onuň pälyamanlar tarapyndan amala aşyrlandygyny aýtdy. Owan 13-milede söweşçilarym ortosunda gün ortasyna yerleşen Ghandahar velayatyna qı harwi baza hücum edip, azırdan 10 eskeri öldürendigini döwnü we başkada 9 sanysını yaralandığını aýdyarlar. Owan sanyny gowrynmak ministrligi şah walikot etrawyna qı Achakzai lagerine edilen hüjümun 22-nji maýda giýjanyň ýary başlanandygyny etdi. Bu ministerliň medbuat wekili Dawlat waziri Gijanyň ýary bir näçe taýdan dowam eden çaqnyşyklarda adynyň 12 hüjümçiniň öldürilendigini aýtdy. Son kaýpdelerde Taliban we beýleki töwüşçiler Owansandaky hüjümleriniň gerimini güýçlendirdiler. OAN hopsizlik güýçleri Taliban'yň liderliğinde 16 ýyl bäri dowam edýän gowdalyň agardyşy görüşýär. Birlashan Ştatlar OAN hopsizlik güýçlerini türgenleşdirmäge yardım bermek üçin OAN-a ýene 3000-den 5000-çe köşin uwra diýip üwratmagy göz öňünde tutýar. Amnesty International guramasynyň Moldawadaq bölümi prezident Igor Dadan dan özüniň Moldawan geýleriniň prezidenti däldigini aýtmak bilen ýurdun konstitusiýasyny bozdu diýdi. 21 mayda maýda Moldowanyň LGBT jemgyýeti tarapyndan guralaşdyrylan ýöriş başlanandan gysga wagt soň duruzuldy. Bu waka ýurdumyň polisiýasy ýödelerni pravoslav ruhanlary we dini inanyanlar diýip atlandyran adamlar tarapyndan guralaşdyrylan protestçiçiler bilen döran gapma-gaýşlyklary ýatırmaga synanşmandan gysga wagt geldi. Şol günü Beylik Festivala gatnaşan dadan jurnalistleri veren mağlumatında men hiç açan geylerin prezidenti bolcaq doma vaada bermedim. Olur öz prezidentlerini saylamalıdılar diydi. 22. mayda adam kuklarını qorab çıxş Amnesty International Quramasının Moldova daqı bölümü Dadanın bu çıxışının yurdun konstitutusiyatını berk bozulmağının alamatı dığını aydıp Moldovan konstitutusiyatının dövlet başı tönü yy ve hervir yy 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 qoymo borxli ediyandigini bellidi. Gurumanin beyanatinda dadanin chikishinin dini yurdin konstitutsatini ve beliki maldovan kanonchiligini bozmok vilin chaklin men, iti maldovanin hormot qoymo vada verin halkari kanonlarini hem batxilayandigini italyari. Adatli islan vaktiniz islan yerinizde dinlemek islayanizmi? Munun üçin SoundCloud tilsiminde Azatlyk radiosuna tapyň we ýazylyň. Azatlygyň maglumatlaryny ilkinji bolup dinläň. Play Store-dan ýa-da iTunes-dan soundcloud tilsimini indirme ýa-dan çykarmaň. SoundCloud tilsiminde Azatlyk Radiosi ýazyp tap bilersiňiz. Gepler <laughs> Azatlyk radiosu. Hormatly dinlejiler, efirde siz bilen men Hudaýberdi Halli. Türkmenistan energiýa siýasatyny ýitgötmeli. Şu maglumat bilen habarlar gündeligimizi dowam etdiriýäris. Şuň awaza siýasatçylyk bölegini no, Türkmenistanyň 8-nji halkara gaz kongresi öz başlady. 2 gün dowam etjek bu kongresde dünýäniň neft gaz kompaniýalary, halkara gurumlarynyň we maliýe institutlarynyň gökülleri gatnaşar diýilip resmi maglumat daýdylýar. Kongresin web saytyna yerleştirilen maglumatlarda aydylşyna görä, çäräniň dowamyny türkmen gazynyň eksportynyň ugurlaryny diversifikasiýalaşdyrmak, döwletara gaz geçirjilerini gurmak, ýurdu maýy goýjulyr çekmek üçin döredilen şertler we mümkinçilikler, dünýä gaz bazarynyň häzirki ýagdaýy we geljekki mümkinçilikleri barada meselelere garalar. Prezident Kur'an Ulu Berd Muhammedovam GAD gedeginne Qaz Kongresini qatnaşyjylara yollan hatyny Türkmenistanyň dünýäniň iň in kuwatly energiýa döwletleriniň biridigini aýdyp, ýurdun geosiýasy ýerleşişi, uly halkara gaz geçirjiji proýektlerini durmuşa geçirmäge mümkinçilik berýändigini öňe Şol wagtda halkara energiýa ekspertleri energiýa resurslaryny baý Türkmenistanyň öz gazyny halkara bazaryna çykarmakda uly kynçylyklar bilen ýüz-ýüz bolýanyny ünsi çekýärler. Energiýa howpsuzlyk bilermeni John Roberts bu barada Adatlyk radiosyny gurrun berdi. largest onshore gas field. Türkmenistan dünýäniň iň uly gaz ýataklarynyň biriniň üstünde oturýar. Emma ýuwurdyň muny daşarky bazary eksport etmek mümkinçilikleri juda çäkli. Munyň sebäbi hem juda sada eksport bu hyzmatdaşlygyň esasyny namalaşdyrýar. Öndürji xarit ahirki nokoduna warp ýetýänçe ähli taraplarda işçiň rol oynayar. Emma türkmen resmileri muny düşünmeýärler. ulur gazyny diňe öz şirketini satmalydyr dip pikir edýärler. Dip Robert Saitdi. Şol bir wagtda Kongres aglawa energiýa serişdeleriniň eksportlaryndan gelýän girdijilere baglı bolan Türkmenistanyň nebitim we gazyň bahalarynyň aşak gatnaşmagy sebäpli agyr maliýe kynçylyklaryny çekýändigi aýdylýan dögrü gawat geldi. Дүýä wadaýlaryndaky Ulewada rod serişdelerineň pezelmegi bilen birlikde Türkmenistan gazyny eksport edýän 3 ugrynyň ikisi boýun gaz akdyrmagyny besetdirdi. Ýatladyk geçsek, Russiýa geçen ýylyň janwarynyň bäri türkmen gazyny almakny toktutdy. Şeýle de şu ýylyň başynyň bäri baýat düşünişmezlikler sebäpli türkmen gazynyň Irany eksporty toktudullary. Mununyň başga Türkmenistanyň iki täk galan uğry, ýagny yani, Xitaiä akdyrylan gaýrynyň mukdarynyň artdyrylandygy aýdylsa da, onuň gelän girdejiniň ömkitini görä piselendigini üns Natural Gaz World neşirinin Xitayın gümrük qulluğunun statistik məlumatlarına salğılınıp beriyan məlumatını görə 2016-cı ildə Türkmen gazının Xitaya eksporti 6% artıb 29.164 29 milyard kub metr deng bolan bolsa, onun elyan giyirdeji 28% peselib 5.148 milyard dollara baravar bolupdur. John Roberts bu ýagdaýlary ünsi çekip Türkmenistanyň energiýa siýasatynyň üýtgedilmeliligini aýtdy. Türkmenistan tutýan ýoly garaşylýan netijelerini iň hem bermän gelýär. Egerde bir yurt ing uly gaz ýatagyny oturun bolsa, onuň näki ilem bir bai döwlet boljakdygyna garaşlyar. Dip energiýa hupsuzlygy boýunça ekspert John Roberts adatlyk radiosyna gurrun berdi. Galiverse de Türkmen emeldarlarının yuğurdun gaz pudoğunun munnun beylagim özgördülmögünü yardım berjekdigini aydiyan bu kongresinin dowamını Türkmenistanın 100% 100 bolup turyan yokorda beyan edilen meselelerinin maslahat edilip edilmejekdigi aydınlaştırılmayar. men Aras Perviş, biz programmamızı devam ettiriyarız. Britaniýanyň premier ministry Тереза Мейн aýtmagyna görä, 20-nji maýda Manchester konsertinde bolan partlamanyň rehimsiz terörist hüjüm dügüne yok. polisiya hücumçinin kimdigini kesgitlaptır. 23-nji maýda premier edarasynda geçen gysgaly ýygnakdan soňra mey polisiya bilen howpsuzlyk gullyklaryň Manchester Arena-da 22 adamyň ölümine we 59 adamyň ýaralanmagyna getiren partlamanın doly anygyna ýetmek üçin iş alyp Ol bir ýeke teröristiň partlaýjy ýerini konsert zalynyň çykalgasynyň goloýyna partadan dogany biz indi Ol köhrek adamy göldürmek ve yaralamak üçin Pilxistan belli bir wagty we ýeri saýlap tutupdy diýdi. Ölöldörün arasında köp yaşlar ve çağalar var deyip mey belledi. Onun aitmanı vıra yaralanan 59 adamın aglavasi agr yarali. Olar Mencesterin sekiz kesal kanasınna bezirga aliyar. Hücumda bombaçinin öldü ölüptür. Mey polisiya tarafından alnip barlayan bağırlaglara yanı başlanan da sevepli hücumcivara da doli mağlumat berilmeziktigini aitti. Britanyanın polisiýasy Manchester şäherine guman edilýän ýere janynyň üçin bir hüjümçiniň konsertden çıkıp gelýän meýreka eden bombaly hüjümine adamdan 22 adam ölüp 59 adamyň hem ýaralanandygyny aitti. Ölenleriň arasında çağalar da bar. Şaýatlar 22 mayda maýda agşam saat 10:35-de Manchester Arena konsert salyndan çykyp gelýär käler, güýçli partlamany eşitendiklerini Manchester polisiýasynyň sözçüsi Ian Hopkinsin 23-nji maýda ýerler aýtmagyna görä, ýerňeşçiler parlamenti bir adamın ýekelikde amala aşyrandygyny ananýarlar. Hopkins hüjümçiniň kimdigi hakda maglumat bermän, onuň parlamentda ölendigini aýtdy. Hüjümiň jogapkärçiligini desine öz üstüne alan ýok. Ýöne Islam döwleti ekstremistik toparyň tarapdarlary internetde ony gutlodylar. 23-nji maýda gysgaly ýygnak geçiren Britaniýanyň premier ministri Bir Hatta hkımiyetlerin bulun ayılganç teröristtik cumak da polissyanın edinen mahlumatlarının üstüünne işar paryandıklarına aitdi. Eer işler ministeri hem partlamanı konserten sııp geliyoryen yaağışları ve çağılara Bilkastan gönüktürlen bu akşa sırıqıyı özümdi Parlamentden Partlamadan sonra Britanya’nın siyasi partiyaları isekkelinci yoğunö geçecek parlament saýlawlary boyunca tutuş ýurtda alıpparlayan saylı saýlaw kampaniýasyny haftatlayın toht kararyna kararına geldiler. Bu aralıkta tutuş dünyada siyasi liderler hücumi yazgardılar. 23. mayda Birleşen Ştatların prezidenti Donald Trump hücumi amala aşıranlar utulon yaramallar dedi. Beytlem şehrine Palestina hükümetlerinin prezidenti Mahmut Abbas bilen geçiren gipli günden sonra Trump hücumi bir güne çağları ağulan hücum tipi Trump şeylem sivil izlenen milletler adamların zanini goramuk için birleşmeli ve bu pis ideologiya tutuşlu ýolyna ýol gödülmelidi. Gepleýär adatlyk radiosy. Habarlar günnelüg gepleşigimizi dowam etdirýäs. Eferde siz bilen men Sahra. Balkan vilayetining resmiýleri serdar, bereket we magtumuly etraplaryna akym mektep müdirlerini döwletden kärennesine yer alma we onu mollimlere tawşyrmaga mejbur edýärler. Azatlyk radiosynyň ýurt içindäki çeşmeleriniň aýtmagyna görä, düýn və şuň ýerden gürrüň edilen etraplaryň bilim müdirlikleriniň hem-de etrap häkimlikleriniň bilime we meditsina gödäwçiligi diýen resmiýleri mekdepleriň ýolbaşçylaryny ýygnap olardan adyndan 10 we 20 hektar ýeri kärinnesini almagy we şol ýerde gök bakça ekinlerini ekmegi talap edýärler. Bide şu günün başlap işe midi, mi di? Paylanıp berlin yerlerde ekine kere ali, zirur işleri geçirmelik mi di tavşırdılar. de Xaysi Dayhan Birleşiginin yer berlin gvardak kartan verdiler. Dip adının tutulmadlığını soran Serdar etrafındakı mektep müdir aytdı. Ol mektep müdirlerinin kəvirleri hiç ili sorulmadan ya da duyduruş berilmeden kərini yerlerinin öz boyunlarına mecuru daqiliyandığını aydıb etrap resmilerini nəyilelik bildirenlerini de oları gödöklük bülü gödöklük bülü gödöklük bülü Biz bülü gödöklük mekteplerde hädir okuw ýyly tamamlanýar. Soňam klassdan klassa geçiriş, guturduş ekzamenleri geçirilýär. Mölümlörüň ýere ýetdi etmäge, şitilleri oturtmagy, ulary suwurmagy wagt ýok. Biz mektepde okuwçy kötmelmi ýa-da dayhan bolmol diýip soranmyzda, aýdylyny bilen olun. Ikisinden başararsyňyz diýip gödöklük bilen jogap berdiler. Dib mektib müdiri aittir. Munnanan basho ol kavir mekteplere karennesine berlian yerlerin 200-350 km daşlıkta yerlesyandigini. Oleri ide yedip ekin ekme uchun kavir molimlarin shol belkem giyicisi bilen qalmali bolchoktigini bellidi. Gurun edilian etraplarin kavir resmileri Azadlik Radiosunun yurdu chinnaki cheshmelerine berin mağlumatinda munun yokoridon berlen gor kozmadigini. Oni berca etmedikleri ishten kovulmak yali charelerin gorlijoktigini aittilari. Munun akla sığmacak ijtigini biliyaz. Yönü bu yokurdan verilen görközmü onu yerini yetirmesek, özmizim çıqqansız yagdaya düşörüz. Hatta itiravun bilim bölümünün müdürlördü ya da mektep yoloshlördü ijtigin boşodulur. Alacımız yok. Berlin görközmü eni yani berca etmeli oliyaz. dip adının aydilmazlığını soran etrap resmi saydiyar. Azadlık radyosu mektib molimlarının boynuna karen de yerinin zorluk ulan yuklönmü ve onun var varada maglumat alma uçun, Turkmenistanin Gunvatar velayetinin serdar, bereket ve mağtumulu etraplarının hakimlikleri ve bilim bölümleri bilen havarlaşanda hay sidirver komentari almak başartmada. Bu varada resmi metbuotda hem kelam sid aydilmayar. Ema yerli sinçilarin ve dayhanların keverilarin onun seveplerini velayette yeri karen. härdäniň näseni almak isleýän adamlaryň sanynyň azalmagyny düşündirýärler. Sonky ýyllarda kärindişilere salynan salgytlaryň artdyrylmagy we hasylyň döwlet tarapyndan juda pes bahadan satyn alynmagy hem de girdilen käbir emel şeklendirmeler ýeri kärindesini almak isleýänleriň sanyny nazaltdy. Şol sebäpli inni bu ýerler mugurmlaryň boýnuna dakyp başladylar. Dip adynyň eferde agzalmazlygyny soran 57 ýaşyna aky Balkanny Dayhana ýer. Käbir mekdep müdirleri şuňa meňdeş tejribäniň mundan 4 ýyl çemesi odol hem bolandygyna, ýöne bir yıl soň dessine yatırlandığını we şonda muallimleriň uly kynçylyklary başdan geçirendigini gurrun berdiler. Mundan 4 ýyl öňki tejribede muallimler döwlet tarapyndan ýylla 40 gün berilýän Tomsky dyn jalşyny kärinde ýerlerinde geçirmäge mejbur bolupdylar. Soň şol ýerlerden alynan üçün, üçin döwlet tarapyndan mektebe berilen ujypsyzjy girdiji bolsa, mekteplerde awatly işlerini geçirmäge de yetmänli. Dip mektep müdiri Aydiyara. Yeri gelene yatlasak 2013. yılın Noyavr ayında Türkmenistan'ın ministerler kabiniyatının geçiren maslahatında Balkanlı Goğuçu ekmeği besetmeli diyen karara gelinipti. Şonu Türkmen hükümeti bu velayette Goğuçu'a derek iyimlik dene, miyve ve bakça ekinlerinin ekilecektiğini aydıptı. Ima Balkanlı kerenetçiler yurtta yerin devlet eyeçliğine taklanıp galiyandığını ve ekcek ekinlerinin ve onun satu bahasının henidem devlet tarafından ketkitleniyandığını aydıp, öz itleyen ekinlerini yetiştirmek mümkinçiliklerinin öğren çaklidiğini belli yerleri. Giple yer azatlık radyosu. Havarlar gündülü <laughs> <laughs> giplisini men merdan tarif devam ettiriyerin. Президент Курбанулы Бердымухамедовын огылы Фердар Бердымухамедовын ял васылыгын дакый туркмен делегациясы Татарстанын пайтыгыты Казаны тапар эдип о йерде республиканын президенти Рустам Миниханов менен душук кечерди. Кечен гепте Туркманистаннын меджлисинин кады-кануунсульк вара дакы комитетинин башлыгы Фердар Бердымухамедовын Россия ислам дүнясы Казань саммит 2017 9-nji halkara iqtisadi gengesiniň umumy mejlisine gatnaşmak barada türkmen mediasynda ýürite maglumatlar hem berildi. Eýse prezidentiň oglunyň ýokary derejeli döwlet ara gatnaşdyrylyp, bu barada yerli mediada habarlaryň taýýarlanyp paslanmagynyň ýurdun siýasy durmuşunda nähili ähmiýeti bar. Bu soruga Azatik Radiotu'nun merkezi Azevoyuncu bilirmeni Bruce Panyer cogap vermeye tinanisti. Well, there's been suspicions for some time that Berdi might be preparing President Gurban Uly özüne bir miras düşür tayarlap başlayacaktığı vardaki fikirler öngdön vardı. Hiyadirki yagda edin için tutulsa, onunla onun oğlu Serdar'a miras düşür hükmününü karalayan nığına isse olur. Serdar'ın Tatarstan'a sapara uğru moğulen onun günlörde bir gün yurttaşına geçip bilecek digini hiyadirden duydurlayan olmağı mümkün. Bu yerde meselianın başı Y bir qıdıkklı tarafı var Bilişimi diəli. Sonku var Türkmen Rus katnaışkuları bir n nemə dartınnlı döy baştan geçirər. Üəd ounu uğratma kulən berdi Muhammediov geplşleriə tayyarddıınıy bildirmek isleyən bolmu ke ahmal. So uh, Brüus Serdar birdi mühammedimun siyat karriyeri sıvar da gururrung e dəyekk. Serdar Berdi Muhammedov geçen ýylyň noiýabrynda mejlisi deputat 3 aý töwürü geçenden soň ol mejlisiň gady kanunçylyk waradaky komitetiniň başlygyna taýlandy. Mundan soň türkmen mediýasy prezidentiň oglunyň iýisi we durmuş ýoly barada juda täkil derejede maglumat berýärdi. Serdar Berdi Muhammedowyň deputatlygy taýlanmagyndan ozal onuň iýelendi döwlet wezipleri barada atlady maglumat ýokdy. Emma Solpurtot onuň serister Sarister ministrliginde bölüm müdiri, ýagny halkara habar teleistleri bilen ara hatnaşyk departamentiniň ýol wasyty bolup Islandiýa tasdiq edildi. Tiz bu barada näme aýdyp bilersiňiz? Uh, no, it's, uh, you know, you could compare this to the rise of uh, Imam Ali Rahman, the president of Tajikistan, his son, Rustam Imam Ali. Munu Tajik prezidenti Imam Ali Rahman'ın oğlu Rustam Imam Ali'nin kariyeri ötüşü ile deneştirse siyasi ötüşü edil, serdarın kıyali tiyiz bolmanini. Ol bir vodipede 3 yy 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 Mundan 2 ýyl çemesi ozol, serdar barada hiç zat bilinmeýädi mahirin. Dine Berdi Muhammedowyň bir ogly barmyş diýen ähengde gurrun edilerdi. Emma häzir birden howsala düşülip, Berdi Muhammedowyň oglunyň bir gözi peden beýlek gözi pä bellenmegini, onuň telewizionda görkezilip başlanmagynyň sebäpleri aýdyň däl. Näme boljagyny indi ýene görmeli bolar. Ýöne berdi prezidentiň töweregindäkileri ynam. Gas dogrusy, ynamsyzlyk meselesiniň möhüm faktor bolup durýan bolmagy mümkin. Berd Muhammedow daşyndaky emeldarlaryny bil baglamaýanlyk üçin öz oglyny ýokur <laughs> wazypelere belleýän bolmagy gaty ähtimal. There other <laughs> azatlyk Havarlar günnölü gepleşimizi men sehra dowam etdirýän. Özvehsanın prezidentinin Türkmen sahne saparının ön yanda Dağışkentte Maktumulu Prağı'nın Baryelf heykelinin açılış davarası voldu. Maktumulu köçesindeki bu heykel resmi aşavat tarafından tasdiklanan kanonik partretten tapautlu olan sevepli Türkmen diplomatlarının ünsünü özüne çekdi 18. mayda Dağışkentte Uludavara vilen açılan heykelde Maktumulu Prağı'nın Sovyet dövründe yanı geçen asrın 50. yıllarında çap edilen kitaplarda aqiyarlı surotu şekillendirilipdiri. Açılış da mushawarasyna gatnaşan we adının aýdylmadlygyny soran hudojnyň aýtmagyna görä, Mahtumulyň heykeli türkmen sanynda kabul edilen nusgada kiýaly, kellesi selleli görnüşde däldi, baňadan tikilen çürü telpekli bolan üçin türkmen diplomatlarynyň näýelilik bildirmegine sebäp bolupdyr. Hudojnyk bu näýelilik netijede heýkeliň çalşylmagyna getirdi diýip, heýkeliň eskizi barada resmi aşgabat bilen öňünden ýalaşylmandygy sebäpli şeýle düşünüşmedilen dörendigini aýtdy. Bu heykel 1947 ci ýylda Sowet şablony üçin kabul edilen we türkmen hudojnygy Ayxan Hajiyev tarapyndan çekilen surat esasyna taýarlanýar. Ýöne 2000-nji ýylda Türkmenistanyň öňkü prezidenti Saparmurat Niyazow Ayxan Hajiyewiň çeken suratyny tanqid edip, Magtymulyň suratynyň täze wariantyny döretmegi tapşyrypdy. Niyazowyň sözlerini görä, Magtymulyň kellesi bağnadan tikilen çürü telpekli öňkü suraty bir garip çopuny meňdiýär. Şu 11 mart mulynyň kelläsi selleli suraty ýa-da heykeli ýurt derejesinde kabul edildi. Mauumuunnun aşıvatakı əxli heykellllerinin telpi qayırlıb, derigini sell edirilli. Dip Xuojnik qatda, Ol Maumunin kellesi tellli görünüştə ki heykellini yasamaq var da yaş özə heykel taraşına qaytaın buyurma birlenndəvni sözünün üssünü qoşdı. Hekel tarş qaytadan qadan cediər. Daşkin diplomatlar ve tezi bu biznismenler heykirin tədə qnşünü maliyeleştirrirlerr. Bu meseləəni hiçç keli gox qallma qalfsız. Afda çözmökk’yalar. Dip Mahtumulyýynyň ...açılış davarasına gatnaşan hudožnik aýtdy. Adatlyq radiosu bu mesele doğrusunda... maglumat alma üç Türkmenistanyň Daşgantdaky e ýylçhana sy bilen habarlaşanda bu waraýda haýsy dirdir bir komentar almak e meşhur türkmen şahyrynyň adynyň köçede qılmagy we şol köçede heykelinin açylmagyny gowy garşylan türkmen hudožnygesi Mummy Kuliyev Adatlyq radiosyna beren interwýusynda Mahtumulyýynyň telpekli miäselli bolmalydy barada hiç hili bilmezdi de. Şu telpekli mi ya sellel olmalı o hakkında hiç bir cedel dava bol bilmez yani, Bey kudocuğumu Ayhan Hacıyız onu telpekli. Yani çürürek telpekli edip yazdı. Hemen katı beyik portret. Katı beyik Yönü şo döwürlerde de gurrunlar bardy selde. Normal mi türkmen telpek däl, ýa-ni çürrek telpek. Ýöne näm näýlansam o kanonik portret, onuň üçin ony bir üýt üýt gütmek bir hilräk täýin yani, elbetde gören adam o döwürde ýaşan okta. Onuň üçin näme ony selde lesenem mor, telpek lesenem mor. Sebäbi Matmul ruhana adam bolanna gazi. Dip Türkmen hudojnigi Mommok 18-nji May Türkmenistanda konstitusiýanyň we maqtumuly praýynyň şöhret günü diýilip bellenýär. Bu günde 1992-nji ýylda Türkmenistanyň konstitusiýasy kabul edilipdi. Maqtumuly praýynyň Daşkentdäki Bariel feýkeliniň açylyş dawrasyna Özbegistanyň medeniýet ministri Mahmut Muradow, ýadygylar birleşigini başlygy we Özbegistanyň halk şahyry Muhammed Ali, Daşkentdäki Alşir Nawai adyna ýa-da Tashkilatı Dövlet Üniversitetinin vekilleri, Türkmen Medeniyet Merkezinin başlığının ordunvasarı Bibisara Recepova, Medeniyet Merkezlerinin vekilleri, diplomatlar ve cemiyetçilik vekilleri katnaştılar. Bu aralıkta Özbek Prezidenti Şafkat Mirziyoyev Daşkent'te Türkmen sahanı ile Özbek sahanı arasına kı öz ara katnaşıkların simvoluna öğrülecek aşavat adlı seyilgahın dörüdülecek düğünü aittı. Ol 19-20 may aralığında Türkmen Vaşayden saparının dovamında Türkmen sahanın prezidenti Gruan Şanlı Berdi Muhammedov bilen duşşan mahalı məlim etdi. Mahtumulu Prağının şanlı senesi öz ehsanında hem giyingerimde bellenilip geçilip, onun hormatına Mahtumulu adına akı köçənin ve yadigarlığın açılış davarası bolla. Şu köçədə hem aşava seyliyahı qurlar deyip Mirziyoyev bellidi. Sonkı 20 yılın dovamında öz ehsanında kitapları özvek dilinde sekiz edik çaptan çıktı. Mirziyoyev şu yılın mart ayında saparının dovamında şol kitapların iyi son kısını. Yani 2017-nji ýylda çap edilen kitaby türkmen prezidentine sowat berdi. Gepleýer Azadlyk radiosu. Hawarlar günneligi geplesiňmi di? Azadlyk radiosyny Türkmenistanda hawarçy meni devlet payhan dowam ettirýän. Eýran nagt saýlawlarynda türkmenler üstünlüklü çykış ettiler. 19-nji maýda Eyranla prezidentlik saýlawlary bilen bir hatarda Owador şäher meýişetleriniň agzalarynyň saýlawy geçirildi. Saylo lore Iranly akı türkmen fekra türkmenleri Ovadır şäher meçitlerine ýene öz türkmen daşgaherlerini aglaby köpçülükde saylama başardylar Azadlık radyosunu, İran'da geçirilen sayılığını, Türkmenlerin kazanan neticeleri ve arasında malumatların veren Türkmen Fekra'nın cemiyetçilik ön Yusuf Nur Tağanı, Gümmet Koğuz şehrine 7 vekilinden 4 sansının Türkmenlerden sayılananlığını, onunlaşarın şarın Bender Türkmen, Kümüştepe, Simin Şehir, Akkala, Kelala ve Maro-Depe şehirleri bilen İnce burun Kürün ve Prağı şehirçelerindeki 5 vekillik orunların Türkmen dalaşgärläriniň gazananlygyny aýdýar. 19-njy maýda Marowa depe şäheriniň birinji ornuna dalaşgär görkezilip, şäher mejlisine gaýtadan wekil taýlanan Beg Durdu söwdewärim, saýlawlaryň netijeleri barasynda Azatlyk radiosyna şeýle maglumat berýär. Birinji orun aldym de Marowa şäherine. Owa şuraýa, şäher şuraýa mejlis wekilleri ýetirden edilen saýlawlyk edibilýärler. Türkmen toparlygyna saýlawlyk bildirdiler. Şu Marowa depe şäherine 25 sanki şäherine hemmesi ýaňky Türkmen şehrlinde 5-si Türkmen, hem de bellenen adamda Türkmen, 7-san keçiden Şura'dan 4 Türkmen topurunu 3-si Farsa olurdu ngil, Şura şehrlerinin vizipilerinin enzidi de devleti içkerlerinin uğurduşu olmaq aladağımız var. Yatlaq keçtik İran'na ovodur şehr meczitlerinin vikilleri 4 dil möklet bilen taylan yar, ovoların, şeherçidir şeherlerin yolbaşıları, yağını, arçınlar bilen hakimleri olso, kutsul meczitin agdalar tarafından taylan yarlar. Sözümüz cemle vaysak, kevir çeşmelerde 3,5 milyon togoro etniki etnik Türkmen'in yaşayan nungu sürüler. İran'laki etnik Türkmen'lerin ağlava köpçülüğü merkezi Hümmet Kovuz şehir gazaplanyan ngu. hem yörgünlü adı bilen, Türkmen sehra diyilen sevitte kovçum Kolor siyasi arenada ovo şaharçe we şahar meşhhurlarynyň wekilleri bilen bir hatarda şahar häkimliklerine öz ölk Türkmen syýahatçylary bilen dolunýarlar. Ondan başga-da, Iranyň Horasan welaýatynyň Türbetçam şäherine hem Beýşehir ýoluna urap ölü salar türkmenläriniň ýaşayan ýollarylar. <laughs> Hormatly dinleyişleler şunun bilen habarlar günnäligi gepleşimini geçirip utaryň. Saglar hereketmeden soň programamyzda gaýtadan nyýadyg diňläp bilersiňiz. <laughs>